Düýn darak geçmeýän gür gara saçlar kesildi. Kelleler kel bolup barýar. Doňuz ýaly gözi doýmaýan açlar ýetim hakyny iýip, kül bolup barýar. Zere ýa-da zora bitýär bar işler. Göze agram berýär gysylan dişler, Leýli-Mejnun bolup toý eden ýaşlar aýrylyşyp durmuşda dul bolup barýar. Hakykaty aýtsaň tapylmaz şaýat. Goňşy bilen goňşyň arasy haýat. Mollalar indi mugt okanok aýat. Hemme zady çözýän pul bolup barýar. Baýlyk ulag kaşaň jaýlaň göwrümi. Bezese-de adamlaryň ömrüni, sylag-hormat ýitip ýaşan her güni adamlar baýlyga gul bolup barýar. Kimiň içi başga, başga daş keşbi. Kimiň gözün gapdy teňňäniň yşky, Öwez sözüň soňla, ýogsa bu goşgy kime awy, kime bal bolup barýar.